Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu Senin adında günem yuvildi bütün kalbimi sana tapşırdım Senin adında günem yuvildi bütün kalbimi sana tapşırdım Salam, mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şu günkü programmamıza. Men sizin şu günkü programma qoşulup bilýäniňizde öğrenşat. Men her sapar şu programmaň üstü bilen sizin bilen duşumy sabırsızlyk bilen garaşýan. Men size ýüzlenmek isleýän, eger sizde geçen temalar boyunça soralar bolsa ýa-da sizde dilekler bolsa, maňa şu programmaň ahyryny görýän elektronik poçta üstü bilen hat ýollap bilersiňiz. Şeýle hem sizde şol gurrun etýän temamyzda bellikler bolsa, men şonu hem sizden eşitmek isleýän we men size haýyş bilen ýüzlenýän. Maňa hökman hat ýollaň. Ýadyňyzda bolsa biz geçen gepleşigimizde çağa terbiyelemek barada sizin bilen gurrun edip geçtik. Men sizin bilen mukaddes sözden bir näçe aýatlary paýlaşypdym. Endi men şuňky gepleşigimi täze tema bilen dowam etmekçi. Bu tema Hudaýyň sesini biz nädip tanamaly? Şu temada men sizin bilen gurrun etmekçi. Täze men bilýän sizin araňyzda şeýle soralar ýüze çykýar. Biz nädip Hudaýyň sesini tanamaly? Bu men öz sesimi ýa-da şeytanyň sesimi ýa-da Hudaýyň sesi. Men şonu nädip tapatlandyryp bilmeli diýen soralar biziň her birimizde ýüze çykýar. Men şu programmaň üstü bilen size Hudaýyň mukaddes sözü şu barada näme diýär? Ene şonu paýlaşmakçy. Men yine de bir gerek diyen, eğer şu temada düşünüksüz zat bolsa, siz hükman menden sorap bilersiniz. Sebebi bizim hemmemiz bilelikde öğrenýär şonu. Ene Hudaýyň mukaddes sözüni biz bilýäs köne ahda teredemizde kä wagtlarda Hudaý sesli şu döwürde adamlar bilen gürleşen ses. Ene biz misal üçin biz bilýäs Musa bilen Hudaý şeýle görleşdi. Şonu Misirden çykyş kitabynda siz özüňiz okap bilýäňiz. Hudaý nädip Musa şeýle öz habaryny ýetirdi. Ol Hudaýyň sesini eşitip soň saklanýar. Ene bu barada Misirden çykyş kitabynyň 3-nji babynyň 14-nji aýatyna biz şunu görýär. Hudaý Musa mendirin. İsrail'in yanına barıp, sizin yanınıza mendirin, iýerdi diýip aýtdy. Ene Hudaý Musa şol habary ýetirip otýar. Ene ýene de biz başga da şeýle ýagdaýlary görýäs. Ene misal üçin bu İsrail'in serdarlary kitabynyň 6-njy babynyň 12-nji 16-njy aýatlaryna da şeýle diýär. Ana Rabbin periştesi ona görünüp, ey edermen urşucu, Rabb senin bilendir diýdi. Gijegon ona, ey cenabım, eger Rabb biziň bilen bolsa, onda nädip biziň başymyza şunça betbagtlyk gelýär? Ata babalarymyz Rabb bizi Misirden alyp çykdy diýip, bize gurrun berýärdiler. Hani Rabbin şol gudratlary? Endi Rabb bizi terk edip Midiýalaryň eline berdi diýdi. Rabb Gidegona bakyp, bar, şu güýjüň bilen gitdi, Israillary Midiýalaryň elinden halas et. Seni men iýerýärin diýdi. Gidegon, ya Rabb, men nädip Israily halas edip bilerim? Meniň urugum Manaşy tiretiniň iň ejididir. Men ödüm hem maşgalamydyň iň kiçiki ahyryň diýdi. Rabb oňa, men seniň bilen bolaryn. Sen ähli Midiýalary emgenmän, gylyçdan
geçirersin deydi. Ine biz şu yerde görýäs Musaň durmuşynda da, Gideon'un durmuşynda da Hudaý şol öz maksadyny amala aşyrmak üçin olar bilen gürleşip oturandygyny görýär. Ine şu yerde ol ses eşitip otur. Hudaý şu perişte hükmüne gelip berde görýänme diýer, Rabbin periştesi diýe Gideon'u görnüp, oňa Hudaýyň habaryny ýetirip otur. Näme Hudaý Gideon'un etmegini isleýär, şonu görýäs biz. Rab bizi Misirden alıp çykdy. Ene şol öňkü Hudaýyň eden işlerini hem berde ýatlap otyrlar. Ene oňa Rab näme etmegini isleýär Gideon'un. Ene biz şonu 14-nji aýatda görýäs, sen bar güýjüň bilen gitdi. Israillary Midyanlaryň elinden halas etdi otyr. Seni men iýberýärni, men seni iýberip otyrym, sen git şonu et diýär. Ene biz şonu Misirden çykyş kitabynyň 3-nji babynyň 14-nji aýatynda Musaň durmuşynda da gördük şeýle dämi? O näme diýär? Mendirin. Ol özüniň kimdigini Musa aýan edip otyr. Ene Israillaryň ýanyna baryp, siziň ýanyňyza mendirin, meni iýberdi diýip aýtdy. Hudaý başgaça aýdany. Men Hudaýyň iýberendigini Israillara baryp aýtdy. Hudaý şol Musaň üstü bilen Israillary halas etmek isledi. Şeýle hem Gideon'un üstü bilen Hudaý Israillary Midyanlaryň elinden halas etmek isledi. Ene şonda olar Hudaýyň sesini eşitdiler. Musa hem Gideon hem Hudaýyň sesini eşidip onuň kimdigini şonu bildiler. Ene ilki wada Gideon'un jogaby näme Hudaýa ol? Näme diýe? Men nädip? Men güýç ýok diýip otyr. Aýöne siz 13-nji aýatda seredin. Başlaň, ene berde biz görýäs şu 12-nji aýat. 12-nji aýatda Hudaý, şu Hudaýyň periştesi oňa görnüp näme diýip otyr? Ol ýam Gideon'un kimdigini bilýär. Ey edermen urşujy, men seniň bilendirin diýär. Biz näme edermen etýän ekeni? Hudaýyň güýji. Hudaýyň biziň bilen bilendigi bizi edermen etýär. Ene şu biziň şugunkü durmuşymyzda da bu hakykat Hudaýyň güýji bizi hem batyrga edermen etýär. Biziň öz kalmydaky mukaddes ruhunyň üstü bilen bize güýç berýär. Ene biziň üstümüz bilen öz maksadyny Hudaý amala aşyrmak isleýär. Ene şol maksadyny amala aşyrmakda ol bize öz güýjüni berýär. Şol güýjüniň üstü bilen biz Hudaýyň güýjüniň üstü bilen islenlik zady etip bilýär. Hudaý bilen hemme zat mümkin. Bu barada Luka kitabynda da okap bilýär. Insana mümkin bolmadyk zat Hudaý bilen mümkin diýär. Ene gaty wajib şu zatlar berde görýär. Ene Gideon bolsa şu Hudaýyň özüne sen edermen urşujy, men sen şeýle görýän diýip otyr. Aýöne Gideon özüni başgaça görüp otyr. Näme diýär? Men nädip Israil halat etip bileýin? Nädip halat etip bileýin diýip ol Hudaýyň güýjüne dayanman. Eýsem öz insan güýjüne dayanyp şoňa görä de jogap berip otyr. Meniň urugum diýär, mana şu tirefiniň iň ejidi diýär. Meniň urugum mana şu tirefiniň iň ejididir. Men ödüm hem maşgalamyň iň kiçiki ahyryn diýär. Ol ödüni şol Hudaýyň görşýäli görmän ödüni ödüçe görüp otyr. Täbi Hudaý bizi başgaça görýär. Hudaý bizi öz mukaddes ruhunyň güýji bilen görýär. Biz öz güýjümizde dayanman eýsem Hudaýyň mukaddes ruhunyň güýjüne dayanyp Hudaýyň biziň üstü bilen amala aşyrjak maksatlaryny oň güýji bilen amala etip bilýär. Şonu ýatdan çykarmaň. Soň Rab oňa nähil jogap berýär. Gideon'un jogaby men sen bilendirin diýär. Men sen bilen, men sen güýjüň diýär. Sen ähli Midyanlary gylyçdan geçirersin diýip otyr. Men diňe seni ulanyp otyryn diýe, ýöne men güýjüm barda diýär. Sen üstüň bilen eder diýär. Men seniň bilendirin diýär. Seniň bilen bolar. Nähili güýçli berdi aýatlar. Biz ýene de şol Hudaýyň Eýüp bilen görleşendigini hem görýär. Eýüp 40-njy bab 1-nji aýatda şeýle diýär.
Rep harasadın içinden şeyle cevap verdi. Erkek kimin biliğini ber kuşu. Seni sorak etcek bana cevap verdi. Siz bilýäňiz, Eýupda gaty köp kynçylykly pursatlar boldy. Şol kynçylykly pursatlaryň içinde ol Hudaý sorak etdi. Hudaýdan köp soraklar sorady. Enni Hudaý oňa hiç zat diýmedi. Ta birinji babdan, ikinji babdan şu 40-njy baba çelli hiç zat diýmän, soň 40-njy babda Hudaý Eýubyň soraklaryna jogap berýär. Oň soragyna jogap beren wagtda erkek kimin biliňi ber kuşa diýär. Sen sorak etjek, endi Hudaý on sorak etjek bolup otyr. Sen hem diýe bana jogap bermäge taýýar bol, taýýarmyň diýip şeýle ýüzlenýär. Men bilýän biziň öz durmuşymyzda da kynçylykly pursatlaryň içinde soraklar bolýar, şeýle dämi? Men özüm mende de şüpheler boldy, soraklar boldy. Ene bir zat üçin dile getýän, soň Hudaýdan eşitmänseň, Hudaý näme üçin dilegime jogap bereňok, soň ýene garaşýan, ümsümlik, ente kiçili jogap ýok, soň kalmyda şüphe dörep başlaýar. Ýöne Hudaý şu zatlary bilýär. Şol şüpheň içinde de ol biziň kalmyda köşeşdirip bilýär. Ol biziň bilen hem gürleşýär şu gün. O ýöne öz mukaddes sözüniň üstü bilen biziň ruhumyzda o gürläp bilýär. Biz setli eşitmeýäs onu bugün. Täbi öňkü döwürde Musaň döwrüne, Eýubyň döwrüne entek Hudaýyň sözü bolmadyk. Şu gün bizde Hudaýyň mukaddes sözü bar. Hudaý öz mukaddes sözüniň üstü bilen biziň bilen gürleşýär. Hem öz mukaddes ruhunyň üstü bilen, dilek üstü bilen, hem her hili hatda kynçylykly pursatlaryň her hili ýagdaýlaryň üstü bilen hem ol biziň bilen şeýle gürleşýär. Ene mukaddes sözde Hudaýyň näme üçin şu gün biziň bilen sesli gepleşmeýändigi barada mukaddes söz bize jogap bermeýär, biz şonu hiç ýerde görmeýäs. Şol Hudaý sesli gepleýärmi ýa-da ýok, bu barada hiç hili informasiýa ýok. Ýöne ýaňky diýişim ýaly, Hudaý mukaddes sözüniň üstü bilen biziň ruhumyzda gürleýär. Ruhda Hudaýyň näme diýendigini biz bilýär. Ene biz görýäs köne ähde şeýle hem täze ähdede Hudaýyň yüzlerçe gerek şol geplen pursatlaryny görýäs. Eger siz şol köne ähde täze ähde okanyňyzda görýäňiz, Hudaý nähili ýollar bilen ol gürlän. Öz maksadyny amal etmek üçin adamlar bilen şu döwürdäki adamlar bilen olan käbiri şoň sesini eşden. Ene şol 4 ýyl müňüň dowamyna şeýle bolup geçen, şu 4000 ýylyň dowamyna bolup geçen. Ene şoň üçin biz şu gün hem şonu torak etýäs, Hudaý sesli gepleýärmi, sesini eşitýärmi? Biz şu zatlary öňtüp bermeden Hudaýyň sözüni okap, Hudaýyň sesini Hudaýyň mukaddes ruhunyň hem öz mukaddes sözüniň üstü bilen eşitmäge biz bar öňtümedi berýär. Ene şoň üçin kä pursatlarda biz gözümizde ýumyp, gözüňizde her hil zatlary hem getirip bilýär. Ana bu zatlar hem Hudaýdan däl. Hudaýyň mukaddes sözü bizi näme etmäge ruhlandyrýar? Biz şu barada oýlanmaly. Ene siz Mezmur kitabynyň 1-nji babyny özüňiz okap görüň. Şu ýerde näme diýer? Siz Hudaýyň sözüni hemişe Hudaýyň sözü barada oýlanyň diýer. Biz hiç açan aňymyzy boşadyp soň oturup Hudaý näme diýjek bolýan diýip beýle zat ýok. Ol Hudaýyň ruhu däl. Hudaýyň mukaddes sözüniň diýen zady biz mukaddes sözü şeýle alýas, okap, soň şu ýerde aýdylýan her bir aýatlary ýatlap, şu barada biz oýlanmaly. Gözümizi ýumyp, şeýle dilege edemede de şol aýatlary ýatlap, şu aýatlary biz dilege öwrýät. Ene şol aňymyzda bolmaly. Hudaýyň sözü aňymyz boş bolmaly däl. Ene şeýle ýagdaýlarda biz şonu gözüňimize getirsek, näçe gaýtalap, ta aňymyzdan, kellämizden, ýüregimize geçýänçe näçe gaýtalasak, ene şol Hudaýyň sözü soň diri söz bolup biziň kalmyda gürleýär.
Dene Hudaýyň sözi kellämizde bolanyň tapawdy ýok, ol ýürekde bolmaly. Haçan da Hudaýyň sözi ýürekde orun alanna, soň biz şonu ýaşaýas günnelik durmuşymyzda. Hakykatdan hem beýlekler bizde şol İsa Mesih'iň durmuşyny görýärler. Tene göre ýaşaýşy däldi, İsa Mesih'iň durmuşyna göre ýaşaýşy görýärler. Ene biz şonu hiç açan ýatdan çykarmaly däl. Men ýene bir gede gaýtalamak isleýän. İlki bilen şu gün Hudaý nähili biziň bilen gürleşýär. İlki bilen öz mukaddes sözüniň üstü bilen biziň bilen gürleşýär kalmada. Ene bu barada 2. Timoteus kitabynyň 3. babynyň 16-njy 17-nji ayatlaryna şeýle diýilýär. Mukaddes ýazgylaryň ählisi Hudaýyň ilhamy bilen ýazyldy. Olar öwretmek, günä edýärleri paş etmek, ýola getirmek, dogrulukda terbiyelemek üçin peýdalydyr. Şeýdip, Hudaýyň adamy haýyr işleriň ähletine taýýar we kämil bolar diýär. Nähili güýçli wada biz berde görýär. Mukaddes ýazgylar nähili ekeni? Hudaýyň ähli mukaddes ýazgylary Hudaýyň ilhamy bilen ýazylypdyr. Bary Hudaýyň sözi, Hudaýyň sözüne ilham bar, Hudaýyň ilhamy. O näme üçin gerek bize Hudaýyň sözi? Hudaýyň sözi bizi öwretýär, biziň günälerimizi paş etýär, bizi ýola getirýär. Ýola getirmek diýmek İsa Mesih'däki täze durmuşda bizi türgülleşme berýär. Hem bizi dogrulukda terbiyeleýär. Şol Hudaýyň mukaddes sözüne aýdylýan söze göre ýaşasak, biz Hudaýyň ýolundan ýürüýän ekenik. Ene şol dogrulukda terbiyelemek bolýar. Ene şeýle hem Hudaý adamy diýe, Hudaýa iman etýän herkes haýyr işleriň ähletine taýýar hem kämil bolar diýe. Hudaýyň sözüni ýatlap, onu kalbymyzda saklap, dilige uğrup, şeýle ýaşasak, ene şonu Hudaý bize gürleýär öz mukaddes sözüniň üstü bilen. Biz Hudaýyň sözü bilen beýleki zatlarynyň tapawdyny bilýäs. Haçan da bizde bir çözme bolsa ýa-da karara gelme pursatlar bolsa, şonu biz şonu Hudaýyň sözü bilen deňeşdirip bilýär. Kalmyda rahatlyk barmy? Elbetde onu Hudaý bize şeýle ýolu gönüp durýar. Kalmyda rahatlyk bolmasa, onu biz bilýär. Hudaý biz dinlemeli. Ol näme diýär? Sözüni okumaly. Ol bize hemişe ýol görkezmäge taýýar. Öz sözüniň üstü bilen size gürlemäge taýýar. Ýene de Işaya peýgamberiň 55-nji babynyň 11-nji aýatyna Hudaý bize şeýle ýüzlenýär. Meniň agdymdan çykýan sözüm de şeýle bolar. Ol maňa boş gaýdyp gelmez. Maksadymy yerine yetirer. Yetsin deyip iýberen işimde üstünlükli bolar. Rep diýär. Açaçan görkezip otur Hudaý öz maksadyny berdi. Men sözüm agdymdan çykýar diýär. Mende o öz diri, Hudaýyň sözü diri söz. Ol ýygyny boş gaýdyp gelmez diýär. Biziň her bir beýlekler bilen paýlaşýan sözümüz hiç açan ýygyny boş gaýdyp gelen ok. Onu diye men şo näme maksat bilen iýberen bolsam, ol men şol maksadymy yerine ýetirer diýär. Ol maksadymy yerine ýetirer etsin diýip iýberen işimne näme diýär? Sülükli bolar. Rep diýär diýär. Öz adyny ýygyny goşup otur. Rep diýär şuny. Öz maksadyny amal etmek üçin rep aýda otur şonu bilen. Nähili güýçli. Hudaýyň öz sözi. Biz bilýäs Hudaý hiç açan yalan sözlemeýär, şeýle dämi? Hiç açan yalan sözlemeýär. Şonu biz bilýäs. Siz bilýäňiz elbetde Hudaýyň bu mukaddes söz Hudaýyň sözi, diri söz. Ene şonu bize şol Mesihi durmuşda biziň üçin zerur bolan zatlaryň bary Hudaýyň sözüne. Bary biziň durmuş üçin zerur bolan zat. Ene siz bilýäňiz 2. Petrus kitabynyň 1-nji babynyň 3-nji aýatyna da Petrus bize näme diýär? Şu durmuşda diýär, Hudaýly durmuşda ýaşamaklyk üçin bizde Hudaýyň güýji bar diýär. Bize derur bolan, şu durmuş üçin derur bolan bar da Hudaý berdi diýär.
hemme zat bizde bar. İsa Mesih'i hoşal etdiğin durmuşda yaşamaklığı için biz derur bolan zatlar bilen Hudaý tarapyndan öpçen edilen. Biz diňe oň sözüni okap, oň sesini biz şeýle eşdiýär. Mukaddes sözüň bilen kalbymyzda, ruhumyzda. Şonu ýatdan çykarmaň. Ene biz ýene de görýäs, şol 2 Petrus 1-nji bab 3-nji aýaty men size okap bermekçi häzir. Hudaýyň ýörelgesi boýunça ýaşamagymyz üçin ol öz güýji arkaly bize gerek bolan ähli zady berdi. Ol muny ýagşylyk we şöhrat bilen bizi çağırany tanamagymyz üçin etdi diýär. Hudaý şol öz biziň ýaşamagymyz üçin hem şol Hudaýyň ýolundan ýöremek üçin de şol ýaşamagymyz üçin öz güýji arkaly, biziň güýç däl, öz güýji arkaly bize derur bolan ähli zady beripdir ol. Näme üçin diýär? O näme üçin şeýle zatlary bize beren? Biz muny ýagşylyk hem şöhratlyk bilen diýär, bizi çağıran Hudaýy tanamagymyz üçin ol şeýle eden. Şol öpçen etdiğin zatlarynyň üstü bilen biz Hudaýy tanaýar. Her bir öpçen edilen zatlarda wagt alyp Hudaýy şöhratlandyrýarmy? Günlük durmuşymyzda. Her bir bizde bar bolan zat Hudaýyň elinden gelip oturan. Şol öpçen etdiýär. Hatda biziň öz demimiz, janymyz Hudaýdan. Men käwat ýer bilen turamda Hudaý öz mukaddes ruhunyň üstü bilen diýdi çöküp şonu alkyşlamaga maňa kömek etýär, ýatlatýar. Diýdi çöküp şu Hudaýyň öňünde men şu ene oýandym ýer bilen janym bar içimde, men görüp bilýän, ýörep bilýän, tagamy dadyp bilýän, hem ýysy alyp otyryn. Diýip men şu günlük durmuşda derur bolan zatlar üçin men onu alkyşlaýan. Ene şu zatlar Hudaýa şöhrat getirýär. Menem tede şeýle etmäge. Her bir zatda Hudaýy alkyşlap ýaşamaga çağırýan. Sebäbi şol biziň kalbymyzy Hudaý bilen ýakyn gatnaşykda bolmagy hem açyk saklaýar biziň kalbymyzy. Hudaýy şöhratlap ýaşamaklyk. Bu biziň eýem Hudaýyň öňünde özümizi peseldip, Hudaý men taňa dayanýan. Hem şu bar mennäki bar zadyň, sen öz elinden gelýändigini bilýän. Diýip biz pesbärlik bilen Hudaýy şeýle şöhratlaýar. Ene bu şu Hudaýa şöhrat getirýär. Ene men ýene başga bir ýol bilen Hudaý gürleýär diýdim, olam her hili wakalaryň, ýagdaýlaryň üstü bilen hem Hudaý şeýle gürläp bilýär. Ol käy ýagdaýlarda bizi ýolumyzy üýtgetýär, bir ýagdaýdan başga ýola üýtgedip şeýle hem Hudaý şeýle pursatlarda o näme etýär? Bize şu nädip, näde dogry dogry zat bilen dogry zatdan tapatlandyrmaly. Haýsy zat dogry, haýsy zat näde dogry. Ne şu zatlary bilmäge ol bize akıl parasat hem berýär. Şonu ýaly bizde ýagdaýlar bolýar, käwat ene mysal üçin men iş gözläp ýörkam, 2-3 tane iş mümkinçiligi boldy. Indi soň Hudaýdan tendileýän. Men ene haýsym taýlamaly Hudaý. Soň sen oturup görýän hem işiň hemmetine deňeşdirip görýän. Ene bu sen öz darlaryna gabat gelýärmi? Haýsy sen sana has ýakyn bolýar? Şu zatlary siz barlap görüp, soň bir netije gelýän. Täze Hudaý size şeýle etmäge kömek etýär. Ene şeýle ýagdaýlarda biz hemişe dogryny näde dogry zatdan tapatlandyrmakda Hudaýyň ruhuny biz dayanýar, hem şoň paratatlygyna dayanýar. Ene bu barada 1-nji Timoteus kitabynyň 1-nji babynyň 5-nji aýatyna şeýle diýär. Buyrugymyň esasy maksady imanlara bir-birini sap ýürekden, pak wujdandan, hakyky imandan döreýän söýgü bilen söýmegine ýardam bermekdir diýär. Ene şerde de Hudaýyň ýüregini görýäňiz. Hudaýyň öz çağalaryna bolan ýüregi näme diýär? Buyrugymyň esasy maksady näme diýär? Hudaý bize şeýle tawşyrklary berýär. Ol onu bize kontrollyk etmek üçin berenok, eýsem bir-birini sap ýürekden, pak wujdandan hem hakyky imana döreýän söýgü bilen söýmegine ýardam etmek üçin diýär. Pak
haqiqi imandan döreyen töýgü bolmaly eken. Hem pak wyjdandan, sap ýürekden birek-birege bolan gatnaşykda şeýle bolmaly. Ene şonu Hudaý edip oturan eken. Bizdäl Hudaý birek-birege bolan gatnaşykda şonu sap ýürekden etmäge, haqiqi imandan döreyen töýgü bilen töýmegde ýardam bermek isleýär Hudaý. Oň özüne bolan gatnaşygymyz şeýle hem birek-birege bolan gatnaşykda ol şeýle kömek etmäge taýar. Ýöne biz muňa iman etýärmi? Ene şol meň soragym ekeni. Biz ýene de 1 Petrus kitabynyň 3-nji babynyň 16-njy aýatyna da şunu görýär. Muny mulaýymlyk we edeplik bilen berjaýadyň, wyjdanyňyzy arasda saklaň. Şonda siziň metiki degişli dogry ýaşaýşyňyz barada gıýbat ederler, sizi ýamanlap aýdan geplerinden utanarlar diýär. Şu ýerde de gaty wajib hakykatlary bize Petrus ýatlady otur. Ene mulaýymlyk edeplik bilen berjaýadyň diýär. Nämäni? Mulaýymlyk hem edemlik başlaň. Mulaýymlyk hem edeplilik bilen nämäni biz berjaý etmeli ekenik? Wyjdanyňyz diýe bärde wyjdanyňyzy arasda saklaň diýär. Sebäbi bu eger biz şu öz wyjdanymyzy arasda saklamasak, onda bu Hudaý bilen gatnaşygymyzda şeýle hem birek-birege bolan gatnaşygymyzda täsir etdi. Hudaý şonu bilip bize diýär, eger siz menden anyk mukaddes sözümiň üstü bilen sesimi eşitmek isleseňiz, onda öz wyjdanyňyzy arasda saklaň diýär. Şonu siz menden eşitip bilýäňiz diýär. Ene arasda wyjdanyňyz arasda saklaň, şonu siziň metike degişli dogry ýaşaýşyňyz barada gıýbat ederler diýe sizi ýamalap aýdan gepinden utanarlar diýär. Haçan biz özümizi İsa Mesih'in öňüne hem beýlekleriň öňüne öz wyjdanymyzy arasda saklasak, ene şonu biziň kalmada hiç ýyly Hudaý bilen gatnaşykda bökdünçlik bolmaýar. Siz Hudaýyň sesini öz mukaddes sözüniň üstü bilen anyk eşitip bilýäňiz. Hudaýyň sesi gaty mulaýym ses. Ene siz bu barada köni ähtide görüp bilýäňiz. Täze ähtide şol agdalýa Hudaýyň sesiniň gaty mulaýymdygyny. Onu biz ünsli dinlemesek, bu dünýäň batly sesleri bize eşittirmeýär Hudaýyň sesini. Men şoň üçin hem size ýüzlenmek isleýän. Hudaýyň sesini eşitmek isleseňiz, Hudaýyň sözüni okap, oňa sizi ýakynlaşmagy çagyrýan. Gynatagan biziň şuňky gepleşigimiz tamamlanýar. Men sizi ýene de eneki gepleşigimize goşulmaga çagyrýan. Häzirlikçe hoş, sag bolun. Senin adında günem yolunu, bütün kalbimi sana tapşır.